Yaz paslynyň ýetip gelmegi bilen Türkmenistanyň Lebap welaýatynda erkek çagalary sünnet etdirmek mövsümi başlady. Dini däp desturlar esasında amal edilýän bu çärede para giňden ornaşdyryldy diýip Lebaply ýaşaýjylaryň ençemesi habarçymyza beren maglumatynda aýtdy. Keselhanalaryň hirurgiýa bölümlerine nowatlar emele gelip başlady. Lukmanlar bir çaganyň sünnet kesimi üçin 1000 manatdan 5000 manatgacha para soraýarlar. Bu hirurgik amalyň döwlet bahasy 50 manada barabar. Diýip efirde atlandyrylmasydlygyny soran Lewaply enatalaryň biri gurrun berdi. Adatlyň habarçysynda bu keselhanalaryň we lukmanlaryň atlary barada dolu maglumat bolsa da howpsuzlyk aladalar sebäpli olary köpçüligi mälim etmekden saklanýar. Habarçymyz kä halatlarda tejribesiz lukmana ýa-da eli ýeňil hasaplanýan hirurglara duşan käbir çagalaryň ikinji sapar goşudurnyň içinde operasiýa edilmeli bolýandygyny hem habar berýär. Biz ahtygymyzy sünnet etdirmek üçin Türkmenabad şäherindäki bir meşhur hirurgyň öýüne bardyk. Biz daňdan sagat 4-de nowata durdyk we gije sagat 11-de öýümüze gaýdyp geldik. Hirurgyň meşhurlygyna garamazdan çaganyň kesilen yarasynda çiş we ganatmak alamatlary emele geldi. Şondan soňra biz etrap lukmanlarymyza ýüz tutmaly bolduk. Diýip Farap etrawyndan özüni Sayara diýip tanıştyran ýaşaýjy anonimlik şertinde 15-nji martda gurrun berdi. Adatlyk baýdylanlar barada Lebap welaýatynyň saglyk müdirliginden goşmaça maglumat ýa kommentari almaga synanşdy. Ýöne redaksiýamyzyň 15-nji martda günüň 2-nji ýarymynda telefon arkaly eden synanşyklary netije bermedi. Türkmenistanda erkek çagalaryň sünnet edilmegi dini däp desturlar esasında amala aşyrylýar. Ýöne ýurtda munyň amal edilişini düzgünleşdirýän haýsydyr bir kanunçylyk göze ilmeýär. Soňky ýyllarda adatlyň habarçylary käbir çagalaryň halk tebipleri ýa-da pensiýadaky lukmanlar tarapyndan sünnet edilýändigi barada ençeme gedek habar berdiler. Bu habarlaryň arasynda häkimet wekilleri halk tebiplerine we çagalary öýünde sünnet edýän lukmanlara garşy gödökçülüklerini wagtal güýçlendirýärler. Geçen ýylyň martynda Farapdaky habarçymyz etrap häkimetleriniň çagalaryň diňe döwlet saglyk edarelerinde sünnet etdirilmegini talap edýändigini habar berdi. Şeýle dol kanun goraýjy işgärleriň çagalaryň öýlerde sünnet edilmezligi barada tebiplerden dilhata alýandygyny hem aýtdy. Erkek çagalaryň sünnet etdirilmegi dünýäde esasan musulman ýurtlarda hemde ýewreýleriň arasynda giň ýaýrandyr. Türkmen maşgalalarynda erkek çagalaryň sünnet etdirilmegi dawaraly ýagdaýda ýörite çäre ýagny sünnet toýu bilen bellenilýär. Türkmenistan halkara guramalarının korrupsiya hasabatlarında ýylyň ýylyna iň izaky orunlaryň birini eýleýär. Habarçylarymyz da Türkmenistanlaryň ençemesi korrupsiýanyň ýurdun tas ähli pudagynda giňden ýaýrandygyny ýygyderli habar berýärler.